Salam dostlar. Biz bugün siz bilen nädip pully oýunlary mut almany öwretjek. Meselem Minecraft. Chrome-a girýäňiz. Şurada Minecraft P APK skaçать. Edil men ýazyşym ýazyk ýazyň ine. Minecraft P APK skaçать ine. Şuradaki. Başla. Etden soň Android Android Ruva da da Live Ruva Trashbox şu 2 saat var men Android Ruva bilen Rapida Live gördüm olin. Onýaly gowda garyşyk bir hili tapmak kyn. Ýöne Trashboxdan aňsat ekeni. Sizem Trashboxdan ediň diýip zat etýän. Soň Minecraft'yny şurada. Soň skaçada basýan. Skaça file Minecraft 1 15 054 beta apps еще раз. Skaçada basýan. Soň girýäňiz. Ine Minecraft gidip otyr. Videomy kim gowy gören bolsa like goýsun we kanalyma agza boluň we näme soragyňyz bar bolsa kommentariýada ýazaýyň indiki şoňa görä wideo çykaraýyn. Sag boluň.